Şeýle-hem Özbegistan Respublikasynyň paýtagty Daşkent şäherine türkmeni Özbeg işgöwleri Geňişiniň nowatdaky mejlisi geçirildi. Häzirki wagtda Türkmenistan meni Özbegistan Respublikasynyň arasynda dostlyk we hoşnýetli goňşuçylyk ýürelerini esaslanýan hyzmatdaşlyk gatnaşyklary täze üstünlükleri besenýär. Türkmenistan hormatly prezident bilen başçylygyny ähli döwletler bilen dostlyk gatnaşyklaryň giňirdirilmegine gönükdirilen daşary syýasat strategiýasyny üstünlükle amala aşyrmak bilen türkmeni Özbeg strategik gatnaşyklary hem tarapyny ösürmeň çäklerini netijeli hyzmatdaşlygyň putulanylmagyna möhüm ähmiýet berýär. Belenirşäli köp taraply türkmeni Özbeg gatnaşyklarynyň iki goňşy ýurdun durmuşy ykdysady üstüniň möhüm uğurlaryny hemde halyklan köp asyrlyk dostlyk gatnaşyklaryny öz içine alýar. Duşuň dowamyny bu hyzmatdaşlygy uzak möhletlen hemde berek-berege hormat goýmak esasyny mundan belegem giňeltmäge gyzyklanma bildirildi. Şunu söwda ykdysady hyzmatdaşlygyň iler tutulýan meseleleriniň giňirme ara alyp maslahatlaşyldy. Duşuň ahyrynda oňa gatnaşyjylar iki goňşy ýurdun arasyndaky ykdysadyýetyň dürli ular boýunça alyp barýan hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň mundan belegem ösüriljekdigine anam bildirdiler.